نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. Biz sana hiç söz aytmayarız. Fakat şunu aytýarys ki, bizim botlarymyzyň bäzileri sana bir zerer we ziyan ýetiripdir. Oňa görä sen namalum sözleri aytýan diýipdirler. Hazreti Hud aleyhisselam şolara aytdy: "Tahqiq men Hudaý gowah etýärm we siz hem gowah bolun ki men siziň bir Hudaýy goýup şerik tutýan botlaryňyzdan bidardyr. Pes siz maňa näme ýaman mekruh hiýläňiz bar bolsa edin, ondan soň maňa hiç mohlet bermän. İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbikum ma min dabbatin illa huve ahizun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Tahqiq men öz perwerdegarym bolan we siziň de perwerdegaryňyz bolan bir Allah'a tevekkül etdim. Yer yüzünde hiç bir jandar ýokdur, meger Allah tebarek ve taala oň maňlaýyndan tutýandyr. Yani Hudaýyň ilmi we gudraty hemmesine şamildir. Tahqiq meniň perwerdegarym hakyň üstündedir. فَإِن تَوَلَّوْا فَقَدْ أَبْلَغْتُكُم مَّا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّونَهُ شَيْئًا إِنَّ رَبِّي عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ. Pes eger siz hakdan ýüze urup eraz etseňiz, tahqiq men size özüm bilen iýerlen risalatymny ýetişdirdim. O men perwerdegarym sizden başga bir kowmy siziň awazyňyza goýar we siz Hudaýa zerre ýetirip bilmersiňiz. Tahqiq meniň perwerdegarym hemme zada muraqib we hefs edip saklaýandyr. وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا هُودًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا وَنَجَّيْنَاهُمْ مِنْ عَذَابٍ غَلِيظٍ. O wagty ki biziň azap bilen hukmumyz gelende Huda we Huda iman getiren mu'minlere özümizden bolan rahmet bilen nejat berdik. Ve Hudi ve mu'minleri nihayette güýçli azapdan nejat berdik. وَتِلْكَ عَادٌ جَحَدُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ وَعَصَوْا رُسُلَهُ وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ. Şu kabila Ad kowmudyr ki şolar özleriniň perwerdegarynyň ayetlerini inkar etdiler we Hudaýyň rasullaryna asy boldular. Ve her bir haqqy kabul etmeýän mutekebbirleriň fermanyna taby boldular. وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا إِنَّ عَادًا كَفَرُوا رَبَّهُمْ أَلَا بُعْدًا لِعَادٍ قَوْمِ هُودٍ. Ad kowmuna şu dünýäde lanety lazym edildi ve kıyamatda hem lanety lazım edildi. Agah bolun, tahqiq Ad kowm özleriniň perwerdegaryna kafir boldular. Agah bolun, Hud aleyhisselamyň kowmy Ad Hudaýyň rahmetinden daş bolsun. وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ هُوَ أَنشَأَكُم مِّنَ الْأَرْضِ وَاسْتَعْمَرَكُمْ فِيهَا فَاسْتَغْفِرُوهُ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي قَرِيبٌ مُجِيبٌ. وثمود qawmuna özleriniň dogany bolan Salih aleyhisselamy rasul etip iýerdik. Salih aleyhisselam qawmuna aýtdy: "Ey qawmum, faqat bir Allah'a ibadet edin. Size bir Allah'dan başga ibadet ederge zat ýokdur. Şol bir Allah'dır.
sizi yerden halk edip sizi yerde yaşamağa vesayillerini amade edip sizin bir müddete çelli zindagi etmege tedbirler edip sizin amalınıza muraqib bolupdur. Pes Hudaýdan mağfiret talep edin. Şoňa iman getirip teleki ahlaklardan tövbe edip Hudaýa ruju edin. Tahqiq men Perwerdigarymyň rahmeti size yakindir ve dua etýänleriň duasyny kabul etýändir. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. Salih aleyhisselamın qowmlary aýtdylar: Ey Salih, sen biziň aramyzda mundan ozal umid edilýän adamdyň. Inne aýa sen bizi men etýänmi ata-babalarymyzyň ibadet etýän zatlaryna ibadet etmekden we tahqiq biz sen dawet etýän diniňe nihaýetde şekdedirmi?